Oýlan sen gelli käriz, näme goýduň nesliňe? Bedi wagt burwan käriz, dünýä iýnenni ogly, süýjü arzuwlar bilen seçdirdi nawat nogly. Ýagşy päli dilegläp, gelli diýip at takdy, emma ogul ululup, barça awraýyn dökdi. Haram keyip, yeňil gadanç, basym başyn aýlady, dyzmat şigit durmuşy, oyun diýip oýlady. Maşgalasyn, aýalyn, elýalyk diýi çalyşdy, şeýdip ädimme ädim, haramlyga bulaşdy. Göý bolar ýurt ýykany, oturdoňda törüňde, jemi aty bawalan, dik oturdu göründe. Uzyn saçly mollanyň gidip mekir alyna, soňun saýman el urduň, halkyň halal malyna. Türkmeniň göz guwanjy, bedew atyn satdyň sen. Durar ýerde durmadyň, soň derejä ýetdiň sen. Süýjü iýerdiň, bir gün senem tutdular. Boýnalyň günäliň, laýyk ýerine atdylar. Towu etdiň, taň etdiň, çykdyň sen bendilikden, emma düzelmä derek, daş düşdüň bendelikden. Öz hakyna qaýyllän, hyýalyňdan mes durmuş, yeňil gazanç, mutlukmy, pul baýlyk heýjan urmuş. Zähmet çekmek islemän, aňsat ýoly oýladyň, şeýdip günlerde bir gün, ýurtdan garaň saýladyň. Şet ýurtdan bagyt tapjakdyň, diňe iýjekdiň ýatyp. Inni bolsa gün görýän, watana şyltak atyp. Senne başga ýol hem ýok, ýurduň, halkyň satmary, ömrüňde bar günäni il üstüne atmary. Geçmişiňde ogry sen, şu günüňde masgara, ertiriň ýok garanky, tapdyň päliňe görä. Bir gün bu pisliňem geler anan ay soňy, ajal ýakanyň tutup kakar iň soňky jaňy. It gömendek gömörler, şeýdip sen bolar sadyň, nesip etmez üstüňe, watanyň toprak tozy. Oýlan sen gelli käriz, şirk getirdiň aslyňa, özüň hem betnam boldun, näme goýduň nesliňe?